Külli Kuranda sen şu açyk görende, şu külli Kuranda cenneti cehennemi bilen gürrüň bar. Ozam şi, eger şu galat tefekkür kawa, awal meň maňlaýyma ýazgyl-da, men cenneti cehennemi diýdim. Onda Kuran näme üçin gelipdir, pygamber näme üçin gelipdir, akyl näme, şerigat näme, o hem tany asyrdan manasy ýok. On şu tefekkürüň galatlygyny haçan bilýärsiň? Kurany agtaryp göreňde cehennemi bilen gürrüň bar. Şunuň hiç gaýsy Ýa Allah özüň ýazanyň daşy diýmeýär Kuranda. Fi jennati ýetesâelûn. Jennetlerde ähli mu'min imanly adamlar soraýarlar kafirlerden. Fi jennati ýetesâelûn anil mujrimin. Imanly adamlar jennetlerde gezip ýörler. Arada perde goýupdyr Allah Taala, o tarapy jehennem, bu gapdaly jennet. Oň azaby bu gapdala ýetenak, muň nygmaty o gapdala ýetenak. Arada diwar bar, halan wagtlar baryp jähennem bilen gürleşip bolýar. O, lap-lawurdap duran oduň içinde. Soraýarlar şolardan. Mä selekekum fi sakar? Näme siz jähenneme bolduňyz? Näme diýerler? Kalu, aýtdylar diýä, lem neku minel musallin, biz namaz okymýardyk. We lem neku nut'imul miskin, garyp-gasar üşür zekat gözlemeýärdik. We kunna nahudu ma'al haidin, bihude getýärler bilen Bihude getýärdik, zendigini bihude geçirýärdik. We kunna nukezzibu bi ýewmiddin. Kyýamat gününi inkar etýärdik. Hatta atanel ýakin. Biz şony şeýdip gezip ýärdik, biziň başymyza ölüm geldi diýip aýtýardy. Hemme kişi nämeden narahat? Öz bolup berşinden narahat. He? Her kim? Hiç kim, ýa Allah, men şu maňlaýyma ýazdyň-da, şundan sen jähenneme ýolum-da. Bu gürrüň Kuranda bir hiç ondan ýok musulman dogan. Belki her kim öz bolup berşinden, wah, öwürsek-de yzymyza. Heý, öwürsek-de yzymyza. Bir ýamaşadan barsak-da, we hum ýessarihune fiha ähli jähennem, şol lawurdap duran onsoň gyýyk-çyýyk jähennem durşan gyýyk-çyýyk diýip. Şonda gygyrýarlar, doga etýärler. Rabbana ahrijna minha, ýa Allah çykar bizi jähennemiň odundan, na'mel saliha, ýa Allah biz gawy iş etjek. Allah näme diýýär? Awelem nuammirkum, meger size ömür bermedikmi diýýär. Ma ýetezekkeru fihi men tezekker. Nagadar ömür berdik biz saňa. Ki sen jobran etjek bolsaň jobran edip başarýardyň. Wa kad ja'akumun nadir, aýdan diýen-de size boldy. Fezuku fema liz-zalimine min. Baryň jähennemiň ady bilen boluň. Size hiç bir kömekçi ýok diýip aýtdy. Siz külli Kurany agtaraňda şu jähennem ile bolup ýörşünden narahat. Wah bir öwürsem-de, wah bir barsam-da, he? Biz bir şeýle amal etjek-de. Emma Allah Taala ony kabul etmeýär musulman dogan.